Human Rights Watch guramasy Türkiýany iki türkmen aktivistini ýzyna Türkmenistana uğratmadylyga çağırdy. Hukuk topary olaryň suwsuz tutuk edilmek we gynamalara duçar bolmak hukupy bilen ýüzbe-ýüzdigini belledi. Türk häkimetleri 18-20 oktyabr aralygynda 3 aktivisti Ahmet Rahmanowy, Kamil Abulowy we Bayram Alalliýewi sakladylar we Istanbuldaky deportasiýa merkezine ýerleşdirdiler. Human Rights Watch tasdiklanmadyk maglumatlar esasında olaryň deportasiýa edilmek hukukynyň bardygyny duýdurdy. Human Rights Watch 26 oktyabrda giçlik häkimetleriň Rahmanowy azatlygy goýberýändigine habar berdi. Mundan öň düýbi Bolgariýada ýerleşýän Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Rahmanowyň ençeme günnäp açyk çekendigine aýdypdy. Rahmanowyň azat edilmesinden öň Human Rights Watch Türkiýanyň migrasiýa resmiýetlerine ýolan hatynda 3 türkmen aktivistini zor bilen Türkmenistana uğratmadylyga, olary aklawçy bilen üpçün etmäge, şeýle-de tutulukdan boşadyp Türkiýede kanuny taýdan galmaklaryna ruhsatyň berilmegine çağırypdy. Rahmanov boşadylandan soň düýbi New Yorkda ýerleşen hukuk topary Türk resmiýetlerinden tutulukdaky beýlik iki türkmen aktivistini hem distini azat etmäge çağırdy. Türk hökümeti tutulukdaky iki türkmen aktivistini Türkmenistana deportasiýa etmek planlaryndan el çekmelidir. Aktivistleriň Türkmenistanda suwsuz tutuk edilmek we gynamalara duçar bolmak hukupy bar diýip Human Rights Watch guramasy 27 oktyabrda ýaýradan beýanatynda nyktady. Türk resmiýetleri olary deportasiýa merkezindäki tutulukdan distini azatlygy goýbermeli diýip beýanatda aýdylýar. Soňky aýlarda Türkiýedäki türkmen aktivistlerine edilýän hüjumlary ýygyjamlaşdy. Şeýle-de olaryň Türkmenistandaky ýakynlaryna hem basışlar güýçlendi. Geçen ýyldan bäri türkmen raýatlary Türkiýede, Birleşen Ştatlarda we Demokratik Kiprda awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy protestler geçirýärler. Türkmen hökümetiniň tanqidçilari we hukuk toparlary Berdimuhammedowyň 2006-njy ýylda ozalky awtoritar lider Saparmurat Niýazowyň ölümünden soň häkimeti geçmegi bilen dissidentleriň sesini basyp ýatyrandygyny, şeýle-de berk çäklendirmeli ýurtdaky ýagdaýlary ütgetmek boýunça oňoýly çäreleri görmändigine aýdýarlar. Türkmenistan uzak wagtdan beri hökümetiň parahatçylykly tanqidçilerini gazaply jazalandyryp gelýär. Diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktory Rachel Denber belledi. Aktivistleriň Türkmenistana dolanmagyndan soň olaryň ýyzarlamalara, şol sanda gynamalara we beýleki ýowuzluklara duçar edilmek, şeýle-de zor bilen ýitirim edilmek howpy bar. Türkiýe adamlary olaryň ýowuzluklara duçar bolup biljek islendik ýerine uğratmazlygy baradaky özüniň halkara borçnamalaryna ygyrarly bolmalydyr. Diýip Denber sözüne goşdy. Düýbi Bolgariýada ýerleşen Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy bir näçe çeşmäniň Türk häkimetlerinde Türkiýede ýaşaýan 25 türkmen aktivistiniň tanywynyň bardygyny aýdyndygyny belleýär. Hukuk topary bu tanywy girdilen adamlaryň türkmen hökümetiniň tapşyrygy esasında saklanmak ýa-da deportasiýa edilmek hukupy bilen ýüzbe-ýüzdigine ynanmagy esaslaryň bardygyny aýdýar. Bellesek hem Abulowyň hem de Alalliýewiň atlary bu tanywda bar. Rahmanow mundan ozal sosial ulgamlarda türkmen hökümetini açaçan tanqid etdi. Ol daşary ýurtdaky türkmen raýatlarynyň şol sanda Türkiýedäki Türkmenistany migrantlaryň pasport problemalary boýunça Azatlyk radiosyna video interwiu hem beripdi.